السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي بنعمته وعزته تتم الصالحات وتنزل البركات الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا وشفيعنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم Allah tebaraka we teala we tekaddes hemmäňiziň taat-y-ybadatlaryňyzy, salyh amallaryňyzy, Hudaý üçin oturyşyklaryňyz we mähebbetleňizi lutf-u keremi bilen kabul edip-de, hemmäňize il-gün içeriňiz, dost-ýaryňyz, kowmy-hyşyňyz, ene-ataňyz, ogul-gyzyňyz dünýe we ahyr saadet, gönenmek, ýüzi aklyk bersin inşaallah. Allah Taala ýurdumyzy parahat, Watanymyzy emniýet, aramyş asaýyşda, agzybirlikde, iman abraýda saklasyn inşaallah. Beýik päk Allah Taalaň köklemegi bilen geçen heftelerde Gözümiziň nury, başymyzyň täji bolan Muhammedur Rasulullah sallallahu aleýhi we sellemiň Meraj gürrüňini we birniçe almaly derslerini hyzmatyňyza ýetiripdik. Meraj gijäň ertisi Meraj gijede kamylan geçdi, päk Alla Bäş wagt namazy farz etdi. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem kän doga edip, Hudaýa meň ummatyma tahfif et, ýeňillik ber diýenseň, 50 namaz bäş namaza geldi. Hulasa, ondan öwünçä, Meraçdan öwünçä bäş wagt namaz okulmaýanmyş. Miraç gijesinden soňram ertisi indi bäş wagt namaz okulmaly boldy. Oňam Jibrail ala nebina we aleýhissalatu wessalam Miraç gijäň ertisi gelip, Rasulullah sallallahu aleýhi weselleme bäş wagt namazyň her gaýsynyň öz wagtynda ymam bolup, Jibril perişdäň özi ymam bolup Resulullah sallallahu aleýhi we selleme bäş wagt namazyň hem wagtyny, hem uzak-gysga okymalylygyny, hem deslapky reket ikilenji rekede görä uzagrak bolýanlygyny, ertir namazda uzagrak, öýle namazda-da bireme uzagrak, ikindi bilen ýassynda oňa görä gysgarak, agşam namazda oňa görä gysgarak goşmalylygy we wagtlaryny dagyk Bäş wagt namazy öwredip gidipdir Beýik Allatagalaň öwret diýşine görä, aýt diýşine görä. Ine, şondan bäri bäş wagt namaz bolupda, ummeti yslamy Hudaý Tagalaga we Resulullaga we kyýamat gününe imany bar adama bäş wagt namaz bolup galypdyr. Elbetde ulamalardan kän bäş wagt namaz barada gürrüňler eşitýäs. Beter kän eşitýäs. Hudaýa köp şükür. Şo eneden dogup gelýäs, ulamalardan gürrüň eşidip gelýäs. Şon bäş wagt namaz imandan soňraky asyl sütünleň biri. Iman getirdiň, boýnuňda bäş wagt namaz bar. Hudaý Tagalaň azamatynyň beraberine ýykylmak bar. Bir iki üç gürrüň bar şu namaz möwritde. Ol geçen hepde Hem o direk azamatly boldy. Tamam buýruklary Hudaý Taala ýerde buýurdy, namazy göňde buýurdy. O hem owadan suratynda geçen hepdelerde geçdi, bir gysgajyk üç. gürrüňiň içinde ähmiýetinden aýdaýyn. Inşallah mümin musulman adama eser eder inşallah. Öwwelene Kana sallallahu aleýhi we sellem iza hazabahu emrun salla. Rawahul Imam Abu Dawud. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem her wagt kynçylyga düşende, dargy berende, narahatysy artyberende derrew namaz okaýarmyş. Kynçylyga düşende namaz okaýarmyş. Eý mu'min, eý musulman doganlar, eý imanly erkek we aýal doganlar! Biz hemmämiz narahat wagtymyz bagyşlaň namazdan sowýas. Hemmämiz şeýle. Namazdan sert bolýas. La hawla we la kuwwete illa billahil aliyyil azim. Dilime getirmäne gorkýan. Aý şuwlum narahatym diken men namazdan sert boldum diýip oturyberýäs. Nämäň gürrüňi bi? Bula aýny Resulullaň gürrüňiniň tersi. Pygambarymyz iza hazabahu amrun salla. Bäş wagt namazdan daşgary her wagt narahat bolanda namaza durýanmyş. Allaň azamatynyň öňüne ýykylýanmyşdyk. Hudaýa maňa ýüregime sowuklyk, ýeňillik, rahatlyk ber diýipde Hudaý Tagaladan ýeňillik dileýänmişdik, Hudaý Tagala-da berýänmişdik. Men müň neferden-ä gaýgysyz eşidendirin şu mahala çeli. Namaz narahatym bar, narahatym bolany bäri men sert namazdan diýýär. Okyp-da bilemak diýýär, aý baryp-da bilemak diýýär, namazlygy ýazýan ýene ýygnaýan diýýär. Näme manasy bar şulaň? O-da bäş wagt namazy okaýamak diýip aýdýar. Allah Taala maňa ynanýan bolsaňyz okaýyň diýipdir Hudaý Taala. Oglan kepä däşi. Hudaýa ynanýan bolsaňyz okymaly diýipdir. Şony okaýanak. Emma Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem ol bäş wagt namaz däl, narahat bolanda nefil namaz okaýanmyşdyk. Hudaý Tagalaň azametiniň beraberine ýykylýanmyşdyk. Täinki Hudaý Tagala hem oňa bir rahmat, kän-känden sekinet, jaýlylyk döker ýaly, we hem derejesini artdyrar ýaly. Men kän wagt güýmemäýin. Namaz möwretde bir wagt kynçylyga düşeris, dünýäň kynçylygydyr. Birinden yzaly kep, ýa ene-ata, ýa ogul-gyz, ýa irs, mal bölüşmek, ýa başga är-heleýiň arasynda bir muşkilat bolýa, ýa izdiwaç hakynda, ýa öýlenjek, ýa imtihanatynda, ýa merdut bolupdyr, ýa kabul bolupdyr, ýa istihdamysynda, ýa geçipdir, ýa geçmändir, Allaň azamatynyň beraberine ýykylmak başga gürrüňdir. Şo günlerde narahatymyz köpeldi, şeýtan şeýtana meňzeş pikirli asylyşdy dämi indi okutmajak bolup. Gaýtam kän ýykylaýlyň Allaň azamatynyň beraberine. Ikilenjisi üç gürrüňiň içinde tamam edeýin, gysgaja etip geçeýin. Bir aýeýi kerime Allaň kelamy bar, Auzubillahi mineşşeýtanirrajim. Fehalefe min ba'dihim halfun adaa'us salate. Ine hut Kurany Kerim şi. Öňki pygamberleň ummaty pygamberler dünýeden geçenden soňram adaus salate namazlaryny zaýladylar, okymadylar. Ine hut Kurany Kerim. Bu ummaty diýenaka. Öňki pygamberleň yzyndaky öňki pygamberleň ummaty. Pygamberler dünýeden geçdi, yzyndaky gelende namaz okymany, okysada bir jeňňele gitýän ýanak, derýa gitýän ýanak, höwes etse okyýa, höwes etmese okaýanak. Ki keýfi kök bolsa okyjak, keýfi kök bolmasa okyjak ýa. Oň namaz bolmar oň ady. Oňam şu aýat inende Resulullah sallallahu aleýhi we sellem iki gözünden ýaş akdyryp aýdypdyr, ine okaýaýyn, Ýa Jibril, tazi'u ummeti as-salah Ýene aýdypdyr, Ýa Jibril, tazi'u ummeti as-salah Gözünden ýaş akdyryp, aglap aýdypdyr, Eý doganym Jibril, meň ummatymdan-da Lä ilähä illallah Muhammet Resulullah diýýäniň içinde-de namaz okymajak barmyşy diýipdir. Bula Allaň kelama öňki ummaty aýdýa, Eý doganym Jibril, meň ummatymda-da boljakmyşy diýip iki gezek öwrüläp aýdypdyr, aglap aýdypdyr, gözünden ýaş akdyryp aýdypdyr. Eý doganym Jibril meň ummatymdanda Lä ilähä illallah Muhammet Resulullah diýende namaz okymaýan boljakmy diýipdir, barmy şu zat diýipdir. Ine Resulullah sallallahu aleýhi we sellem janyny ýakyp şu kefde aýdypdyr. Ol başga ulukan-ulukan gürrüňde dursun. Emma ahyrky kefde bu barada aýdaýyn, oham öz gürrüňimize gireýli. Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň syratyna gireýli, mübärek gürrüňine. Aý, men kalbym sap, gulak asyň. Men kalbym sap, meger namaz okymakdan maksat kalbyň saflygy dämi? Meň-ä öz kalbym saf. O, namaz okyp berelle ba, ýürekleri nämedigi belli dä. Namaz okyp berelle ba, heleý oglan uşagy ninnänak. Namaz okyp berelle ba, heleý oglan uşagy hemmesi ondan narazy. Men namaz okymanam men indi oglan uşagym razy, zenanam razy, doganlam razy. Ahlak möhüm, zat möhüm diýip özüni aldaýan adamla Hudaýyň azamatynyň beraberine ýykylmajak bolup, owadan kepläp, çeperisirap kefe, Oham ýa meselen, ýene bir özüni aldaýan gürrüňleriniň biri, meger maksat musulmançylykdan jamiä hytmet etmek dämi, hawa, men gowy ders okyjak, namaz möhüm däki, men ders okyjak, jamiä hytmet etjek. Näme işgali bar? Men öňde imtihanatlam bar, muhim zat, aýanda-da jamaga hytmet etjek diýip, näme ýaltanýar dährik kylmaga, namaz okymaga, oham owadan-owadan keplemäge sebep bolýar. Ýa şo bahana bilen okymasyn, ýa özüniň howselesi ýok, ýa ýaltanýar, ýa bu zatlara ähemiýeti ýok, ýa bu gürrüňli ötmeýär, ýa Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aglap ýaňky kefi aýdypdyr, Ýa muşkilatyň bar wagtyňda beter Hudaý Tagalaň azamatynyň beraberine ýykylmalymyşdyk. Hulasa bu gürrüňli guragyna iýilmeýän bolsa, Allah Tagala olara bir aýat iberipdir, onda okaýyn inşallah oňam öz gürrüňimize geçeýli. A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Ýewme yukşefu an saqin we yud'auna iles-sujudi fela ýestati'un. Haşi'aten ebsaruhum terhakuhum zilleh we kad kanu yud'auna iles-sujudi we hum salimun. Fezerni we men yukezzibu bihazal hadis. Senestedrijuhum min haýsu la ýa'lemun. Beýik Allaň kelamy şi. Sure-i Kalem. Gowy gulak asyň näme diýýär? Teke-teke, ýeke-ýeke manysyny aýdyp bereýin. Kyýamat gününe Allah Tagalaň azamaty ýüze çykyp, aradan perdeli aýrylyp, bütin mahlukatla görünende, hut-bu-hut adamlar seždä ýykyljak. Oňam ozal şu dünýede namaz okymaýan adam, ine hut Kurany Kerim şi. Ozal dünýede Hudaýyň azamatyna ýykylmaýan adam ýaňky bahanalar bilen meň ýüregim päk, men jamä hyzmat etýän, men dersim kän, men bir zat edýän, men zindigiňe meger oglan-uşak, oglan-uşagyňa halal çörek getirmelilämi, men halal çörek ýygnap bän, şo ýykylmaýan adamla, Fela ýestatiun, Özüňiz ýaly namazhan adamlar şo kyýamatda hemmesi seždä gitjekler. Hudaý Tagalaň azamatynyň beraberine şonda ýaňky adamlaň arkalary tagta ýanak bolup dik durjaklar. Şeýle seždä gitjek boljaklar Hudaýyň azamatyna gaşyn başarjak ýaly arkalary tagta boljak. Hut Kurany Kerim. Fela ýestatiun seždä gitjek bolanlaryna arkalary tagta boljak. Saf Oňa Allah Taala näme diýýär? Haşiaten absaruhum Gözleri etekde utançly, indi älem-jahana namaz okymaýan belli dik dur. Gitjek bolýar, başaranak. Emma özüňiz ýaly namaz okaýanlaryň hemmesi Allah Taalaň beýik azamatynyň beraberinde seždede ýatyrlar. Haşiaten absaruhum Gözleri etekde, terhakuhum zilleh Üstlerini horluk basyp otyr. Heý, utançlyk boljak! Yzy näme? Wa kad kanu yud'auna iles-sujud, Hudaý aýdýar, Men dünýede şolara namaz okyň diýdim, etmedile, we hum salimun, arkalary salymdy, billeri salymdy, dizleri salymdy, el-aýaklary salymdy, göz-gulaklary salymdy, dili salymdy we saýrap durdy, şonda okymardyla, indi başar etjek diýsele-de başarmaýarlar. Men Hudaý indi ejaza bermeýän, arkalaryny tagt etip goýdum diýip aýtjak. Ine hut Allaň kelamy şu. Hiç kimiň jaýy ýok. Wa kad kanu yud'auna ila sujud wa hum salimun. Salym wagtlarynda men sežde ediň diýemde etmediler. Werziş ederdi, bökerdi, iki-üç kilometr ýortup gelerdi, her näme hüner çykarardy, emme Allah Tagalaň azamatynyň beraberine sežde edip bilmerdi. Hudaýyň azamatynyň beraberinde ýykylyp bilmerdi. Kyýamat gününe hemme kişi ýykylanda, bir başarman arkasy tagta bolup durjak-da, gürrüň öwreläp durmaýyn. Ýo, bu zatlar gulagyma gelmeýär diýse, şo gün gulagyna geljek, ýöne o gün gulagyna geleniň heý, peýdasy ýok-da. Hudaý Taala Kurany Kerimde açyk, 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 açyk beýan etip goýupdyr. Kalp kör bolsa, gulagyň göwnüne-de bagly bolsa, näme etmeli onda? Hudaý towfygyny bersin. Geleýliň gürrüňimiziň yzyna. Pygamberimiziň mübärek ýaşy elli biriň döwregi. 50 birlenji mübärek ýaşy. Ah, Mekgeýi Mükerremäň adamlary Resulullah janyň gadryny bilmedile. Ýuwaş-ýuwaş Mekgeýi Mükerremeden gitme gülle gelýär. Ýuwaş-ýuwaş Medine-i Münewwerä gitme gülle gelýär. 50 birlenji ýaşynda Medine-i Münewwereden Süweýt diýen bir alym adam, bir şahyr adam, akylly adam, bilimli adam Mekgeýi Mükerremäge gelipdir. Gowy gulak asyň, şu günlerde bir gürrüň bar, meselen, internetlerde ýa mahwaraň şebekelerinde, Wah, aklyň ýokmy seň? Eý, jawan! Eý, jawany basawat! Aklyň bar? Aklyň bolsa, ahun mollaň gürrüňi bilen näme işiň bar? Aklyň bar dämi? Aklyň menen bol. Meger sen bir bişuur adammy, näfähm adammy, kesin ahunyň kefini gulak asar ýaly diýilýän bir gürrüň bar. Allaň köklemegi bilen şuňky gürrüň Resulullah janyň-da gürrüňi, aýny şoň şoň jogaby. Gürrüňini aýdyp inşallah yzyndan dersini aýdaryn Hudaý üçin, belkem Allah Taala eserin bersin inşallah. Suweýt diýen öz zamanynyň akylly adamsy, bilimli adamsy Mekgeýi Mükerremäge gelipdir Medineýi Münewwereden. Oham Pygambarymyz muň gelenligini eşidip, ýanynjazyna baryp oturypdyr. Oňam Pygamberimiz ony Kurany Kerime, dini yslama, Allah Tagalaň azamatynyň beraberine sežde etmege çagyrypdyr. Suweýt näme diýipdir? Leallellezî ma'ake mislullezî ma'i Eý Muhammet diýipdir sallallahu aleýhi we sellem. Seň ýanyňda-da kitap bar, şaýat meň ýanymdaky kitap ýaly bolsun, seňki-de diýipdir. Oňam Pygamberimiz aýdypdyr, Ve mellezî ma'ake Eý, Medineden gelen Suweýt, seň ýanyňda näme bar beýle diýipdir. Oňam ol Suweýt aýdypdyr, Hikmetu Lukman. Lukman Hekimiň akylly-akylly gürrüňleri meň defterimde bar diýipdir. Eý, Muhammet, sen-de, seň ýanyňdaky zat-da şo jüre bir gürrüňdir-da diýipdir. Meselem, Kurany Kerim aýdyp otyda. Pygamberimiz seň ýanyňda näme bar diýipdir. O-da aýdypdyr, Hikmetu Lukman, Lukman Hekim. Dünýe boýunça ynsanlaryň kabul eden bir alym, hekim, bilimli, akylly adamyň ylmy bar meň ýanymda, kän pentname-i Lukman Hekim bar diýipdir. Pygamberimiz aýdypdyr, Hany okybereýin diýipdir, Lukman Hekimiň ylymlaryndan eşdeýin diýipdir. Oňam o-da okypdyr. Kän aýdypdyr. Pygamberimiz aýdypdyr, Inne hazel kelame hasan, ajap içinde akyl gürrüňle bar diýipdir. Gowy gürrüňle bar diýipdir. Emma wellezî ma'i afzal. Meň ýanymdaky mundan gowrak-da diýipdir. Näme diýip, Bilal Lukman Hekimiň kefi diýipdir. Emma meň ýanymdaky Lukman Hekimi Ýaradanyň kefi diýipdir. Seň ýanyňdaky Lukman Hekimiň kefi diýipdir. Emma meň ýanymda bir zat bar, Kur'anun enzelehullahu taala aleýye. Lukman Hekimi Ýaradanyň kelamy bar mende diýipdir. Hany sen okaýanyny göreýin diýipdir ýaňky Süweýd. Akylyndan haýyrlandy diýip muňa diýmeli. Ýok, öz aklym bar, Lukman Hekimiň hikmeti bar meň ýanymda diýip çykyp gitmändir. Şu akyldan haýyrlanypdyr, sen-de aýt göreýin diýip gulak asypdyr. Mäşäallah, akyl diýip muňa diýerler. Oňam Resulullah sallallahu aleýhi we sellem Kurany Kerim okypdyr. Oňam o-da aýdypdyr, jedele girmän, seňki gowrak diýipdir. Mu'min musulman bolup, tagryben taryh senetli gürrüňlerde Medine-i Münewwereden äwwelin mu'min musulman bolan adam şe. Musulman bolup, imana girip, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň sahabasy bolup, Medine-i Münewwerä gaşyn gidipdir. Ýöne beýle bir adamy musulman edipdir ýa etmändir, o gürrüňle ýok, däwet edip bilmändir. Şo taýda bir jeňde heläk dünýeden geçýär. Mu'min musulman bolup. Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň kefini gulak asýar. Ýok, özüm akylly, bilimli, men näme seň kemiň gulak asyp, men ýaly adam-da sen diýmändir. Diýmedi-de gönendi-de. Allaň kefini gulak asdy gönendi. Indi bir gysgajyk, bir bäş-on dagyda bolsa howsala bilen gulak asaýly, aýtmany geçsek nagys boljak gürrüň. Akyl möwretde. Akyl barada. Geçen hepdede aýtdyk, eý imanly dostlar, batyr boluň diniňizde. Arkaň Hudaý bolandan soňram, Hudaýyň dininiň içinde gezemizden soňra mert boluň. Tarapy jogabyn ber. Aklyň ýokmy sen ahun mollaň kefin gulak asyp oty diýse, dur diý. Rasulullaň bir aýdan sözi bar, men üç däne jogabyny bereýin, aýt şulary. Pygamberimiz aýdypdyr, Lemma halakallahu teala el-akle kale lehu kum fekame, sümme kale edbir feedber, sümme kale ekbil feekbel, sümme kale uk'ud feka'ad. Hudaý Taala akly ýaradanda deslap, Eý akyl, tur öňe diýipdir. Atyl, akyl zomma galypdyr ýokaryk. Akyl aňryň bak diýipdir. Akyl derrew tirlen akan aňyrsyny bakypdyr. Akyl bäriň bak diýipdir. Derrew bärik öwrülipdir. Akyl otur ýeriňde diýipdir. Akyl derrew oturypdyr. Oňam Hudaý Taala şu biziň wujudymyzdaky akylyň gürrüňi haşy. Hudaý Taala aýdypdyr, Eý akyl! Men sen ýaly ynsanyň wujudynda owadan zat ýaradamak diýipdir. Sen bir adamda bolsaň şo mukellef, bir adamyň akly bolmasa, diwana bolsa, ol kyýamatda tutulmaýar aslen. Akly ýok bolýar. Ýaşy olakan bolany bilen. Ýa kiçijik oglanjyk akly häzir ýetmedik bolansoň, o mes'ul-de, mukellef-de däl. Günäh-de ýazylmaýar oňa. Men seň üstüňde goýdum diýipdir wezipeleri diýipdir. Buýruklary seň üstüňde goýdum diýipdir. Ine, akyla şuny aýdýar. Biziň aklymyz Hudaýyň diýenini et diýýär. Akyl Hudaýyň diýeniniň içinde bol diýýär. Hä, indi nähilli bir adam, bir kafir, bir fasyk ýa bir nefer her ýagdaýda bolsun, ýa musulman ýa kafir. Sen aklyň ýokmy? Näme Kuranyň yzyna düşüpbäň, näme pygamberiň yzyna düşüpbäň? Nagat bir kefi ters aýdyp otyr. Nagat bir äks aýdyp otyr gürrüňi. Akla Hudaýyň diýenine bol diýýär. Akyl diýýär, dünýe ahyr gönünmäň içinde bol diýýär. Ýaňky Suweýdi gözde. Resulullaň kefini gulak asdy. Ýo, öz aklym bar, öz şuurym bar diýmedi. Kefinine gulak asdy, gönündi, musulman bolup dünýeden geçdi. Imanyň içinde bolup dünýeden geçdi. Aklyň özi şony aýdýar ki, Eşdensiňizem, Ewwelin fezaneberd Rusi, Hudaý bolmaz diýip aýtýan adamlardan, Ewwelin fezaneberd, ýere gelip gonanda, musahyp edenlerine ewwelin aýdan kebşi, asmana çykypdyr, ýaman ýoldaşlary ýok, älem-jahanyň gudratlary görüpdir, ýeri düşen boýuna, bir ýaradan bolmaly bolýar diýipdir. Bir halyk bolmaly bolýar diýipdir. Äwwelin aýdan kefi şo. Äwwelin fezana berdi Rusyň. Näme akylyny işletipdir gögüňe baranda. Nefsi ýok, bahylçylygy ýok, hasadeti ýok, tekepburlygy ýok, ýaltalygy ýok omugy halys akylyny işletipdir. Näjüre öz-özi bolsun bu älem asmandaky geň zatda diýipdir. Bir Hudaý bolmaly bolýar ýaradan diýipdir. Akyl şony aýdýar ki, nähili bir adam aýtmaly sen öz aklyň menen bol, Kuran menen näme işiň bar diýip. Tarapy aýt, men aklym aýdýar diý, Allah, ýaradan, kadyr, beýik Hudaý bilen bol diýip, men aklym aýdýar diý. Kän, munda aýt, kän, kän, aýr öz aklyň bar. Ol ahun mollaň kefini gulak asma diýip, Hudaýyň kefini gulak asma diýmäge bireme çekinýär. O hem şony owadanrak edip aýtýar, Ahun mollaň kefini gulak asma diýýär. Maksady Allaň kelamy. Bilýär-de Allaň kelamyny aýdylyp duranlygyny. Şumal näme aýtsaga Resulullahdan we Hudaý Tagaladan aýdylyp otyr. Şonda açyk bilýär. Hudaýyň kefini gulak asma diýse hiç kim etjekgä. O hem näme diýýär? Bir bisowat ahun mollaň kefini näme gulak asyp otyň diýýär. Açyk aýdýan, ahun mollaň kefine asyl gulak asyp ýörme. Emme Allaň kelamyny gulak asmaly bolarys. Resulullaň sözüne gulak asmaly bolarys, eger iman bar bolsa. Eger kalpda nury iman bar bolsa. Nury iman ýok bolsa bir adamda oň gürrüňi öz başyna, ony imana çagyrmadan çürin başga gürrüň etmeli bolýar. Kän kän aýyr-büjre gürrüňden el çek diýýän adamla bu mahala çenli ýeriň etegine girdiler. Magtymguly şan näme diýýär? Aklyň bolsa, ine Magtymguly akyl diýip şuňa diýýär, gulak asyň. Magtymguly kakaň aýdýan kebşi. Aklyň bolsa kyýamadyň hasylyn bu dünýede eke eke gider sen. Heý, berekella Magtymguly şan. Aklyň bolsa kyýamadyň hasylyn. bu dünýede eke eke gider sen. Magtymgula akyl diýip şuňa diýýär. Akylly adam şu dünýede kyýamadyň hasylyny ekip gider diýipdir. Iman, amala salyh ekip gider diýipdir. Ýa ýene aýdýar, Ahmaklar bir ýerde galar gaflatda, akyl bolan öz gamyny iýr gider. Ine, Magtymguly şan akylly diýip-ä Hudaýyň buýrugynyň içine girýän adamlara aýdýar. Nähili hom aýtmaly? Seň aklyň ýokmy? Hawa, ba, aklyň bolsa näme Kuran diýip otyň? Öz sowadyň menen, sawadyň menen, öz aklyň menen bolubeda diýip nähili muny aýtmaly? Öz aklyň menen bolmaly diýip aýdýan Magtymguly şa oňa ahmak diýip aýdypdyr. Ahmaklar bir ýerde galar gaflatda, akyl bolan öz gamyny iýr gider. Indi men gürrüňden kän çykdym. Bir hulasa kelam aýdaýyn. Hem gürrüňe rebitli, hem indiki gürrüň Resulullahyň syratynyň-da yzy. Özi-de Resulullahyň sözi sahyh senetli gürrüň. Hulasa şi, hala sowatly bolsun, hala sowatsyz bolsun, onuň-munuň kefine gidip dagy, Hudaýdan, pygambardan, Allaň kelamyndan, Kurany Kerimden gafyl adamyň kefine gidip dagy, hawa berip dagy, Hä, hawa, men bir özüm basawat adam, men aklym bar, şuurym bar, bu Kuran, bu zat, gadym gürrüňler, bu zatlardan äsri temeddonyň içinde zat diýip-de, imandan syfr galamaýlyň. Resulullahyň bir sözüni okaýaýyn. Kale sallallahu aleýhi we sellem, Iza halasal mu'minune minen nari we aminu, fewellezî nefsî biyedihi. Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem aýdypdyr, Kyýamat gününde takwa Hudaýy salyh öwliýa adamla indi dowzaha barmalydan bolup, rahat bolup jennete ugramaly bolanda gowy gulak asyň. Hudaýy adamla kyýamat gününe indi jennete gaşyn, behişde gaşyn ugramaly bolanda, Resulullah aýdypdyr, Fewellezî nefsî biýedihi, Ol Alla bilen men and içýän, meň janym şo Hudaýyň elinde, şo Hudaý bilen and içýän, şo aýdýan gürrüňim boljak diýipdir. O-da näme? Şol öwlüýä adamlar jennete gaşyn barýarka aýtjaklar, Hudaýa Hudawanda, ihwanana kanu yusalluna ma'ana, yasumuna ma'ana, yahujjuna ma'ana, yujahiduna ma'ana. Hudaýa Hudawanda, bir topar biziň tanyýanlarymyz bardy, namaz okaýardylar, araza tutardylar, haja giderdiler, jihad ederdiler, pul sadaka bererdiler. Olar dowzahda galdy Hudaýa diýip aýtjaklar. Resulullah and içip aýdan sözi şi. Oňam Hudaý Taala aýtjak, ola-da dowzahda ýanyp duha. Günähleri sebäpli. Hudaý Taala aýtjak, Izhebu fe ahriju men araftum. Kimi tanaýan bolsaňyz dowzahdan çykaragaň diýip şefaate ijaze berjek. Oňam bile barjaklar, feýetunahum feýarifunahum feýuhrijune minha. Oňam baryp elinden tutup çekip, elinden tutup çekip, kän adamlary dowzahdan çykarjaklar. Muň adyna şefaat diýerler. Oňam bile aýtjaklar, Hudaý Taala aýtjak, Inni ahriju men kana fi kalbihi miskalu dinarin minel iman. Eý Hudaýyň dostlary, indi jähenneme baryň, her kim şu dünýede birje miskal, dört gerem ýarym, birje miskal iman bilen ne geçen bolsa şony dowzahdan çykaryň diýip aýtjak Allah Taala. Birje miskalça imany bolsa boljak şol. Aha. Ýaňky Hudaý Tagalaň dostlary baryp, ol iman bi dünýedäki dä, bi dünýedäki ýaly däl kyýamatda. Her kimiň imany ýüze çykyp dur nury. Birje myskal imany-da bolsa olar-da dowzahdan çykarjaklar. Bular-da çykdy. Oňam Hudaý Tagala rahmatyna ýene-de aýtjak, Eý baryň bendelem, her kimiň ýüreginde nisfe dinarin minel iman, ýarym mysgalça imany bolsa çykaraň dowzahdan diýjek. Ohamyş imandan bir ýarym mysgalça-da bolsa dowzahdan çykarjaklar. Oham musulmanlar, öwlüýä adamlar, Hudaýyň dostlary aýtjak, Hudaýa Hudawanda, lem nezer fiha ahadan mimmen emertena. Hudaýa seň aýdanyňdan bir nefer-de goýmadyk çykardyk diýjekler. Kän adamlar çykarjaklar. Indi aýtjak bolýanym ahyrky gürrüň ştada. Hudaý Taala indi ahyrkyny aýtjak. Hatta ýekul ahriju men kana fi kalbihi miskalu zerretin minel iman. Eý, bendelem! Bardaň şu dowzahdan her kimiň ýüreginde bir zerre mukdarça, bir ýüreginiň eteginden azajyk, bir gün, birje gezek Hudaýa diýende bolsa şonda çykaraň dowzahdan diýip aýtjak. Zerre mukdarda imany bar bolsa. Onuň munuň kefine gidip dagy, tarapy sowatlymyka diýip, akyllymyka diýip, dünýe ahyry bilimlimika diýip, zerre mukdar imandan-da çykamaýlyň. Asyl aýtjak bolýan zadym ştaý. Näjire bagryny ýekip, bagryny ýakyp, gözünden ýaş akdyryp, jan çekip, ummatyny diläp geçen Resulullahyň sözüniň üstüne hat çekakana bir nejis adamyň kefine gulak asyp, aňyrda bir betbagtçylyga düşämaýlyň. Hudaý Taala ahyr aýtjak, şu bir zerre mukdar imany bolsa çykaryň diýjekdi. Ol zerreden-de galyp soňra hem tükenmez derdiň içinde bolamaýlyň. Muň gürrüňi Kurany Kerimde-de bar, oňa-da girsem uzak gitjekde. Ýöne aýdaýyn, Innallaha la ýazlimu misqala zerra. Hut Kurany Kerimde aýtýar şuny. Men Hudaý we in teku hasanatan yudaife. Birje zerre ýaly imanyna bolsa şoň kyýamatda men şoň padaşyny berjek diýip aýtýar. Bir-de Kurany Kerim, ýaňky pygambaryň sözüniň täýidi bir-de. We in teku haseneten yuzaifha Birje zerre ýaly bir neferde iman bolsa men kyýamatda şoň padaşyny berjek diýipdir Hudaý Taala. Oham onuň munuň kefine gidipde ajap aýtýa-ha diýipdi. Bu Kurany Kerimiň şodur şu ajap aýtýanlygyny Allaň kelamyny goýup üstüne gyzyl hat çekip dagy zerre ýaly imanyndan galyp ebedi kösenmegiň içine giramaýlyň. Emma Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň gürrüňine gireýliň. Oňam pygambarymyzyň Mekgeýi Mükerremede häzir ba, Kinde diýen bir taýfa, araplaryň bir taýfasy o gelipdir Mekgeýi Mükerremä. Pygambarymyzyň-da mübärek ýaşy 51-de. Olaň ýanlaryna baryp, olar imana çagyrypdyr. Kurany Kerim okypdyr. Allah Tagalaň buýruklaryny düşündiripdir. Ola aýdypdyrlar, ajap gowy gürrüňleň ba. Ýöne aý bize bolar şu öňkimiz diýipdirler. Gulak asyň. Gaty dersli bar muň içinde. Aý öňkünimiz bolar bize diýipdirler. Aýtýanyň-a gowy sahat diýipdirler. Ýöne bolar öňkimiz diýipdirler. Oham olaň içinde bir kiçeňräjik jowan oglan barmyşdyk aýdypdyr. Ol ozal Meýseraň gürrüňi geçdi ondan başga haby. Bir kiçeňräk oglanlaň biri aýdypdyr, Eý kowmum diýipdir. Biz meger ýehudileň ulamalaryndan eşitmeýädikmi? Ahyrzaman bir pygambary çykjak, özi-de Mekgeden çykjak, özi-de Medinäge barjak, eý şuň özi dämaý şi diýipdir bir jowan oglan. Oňam olaň içinde biri aýdypdyr, Aý, samsyk, akylsyz oglan diýipdir. Obasy innemän nuka, näme sen innejek bolýaň diýipdir. Oň aýtýan kefi bilen işi ýok-a, daşardaky bilen işi bar. Otur kepleme diýipdir. Obasy muny innemän nuka, sen näme muny innejek bolýaň diýipdir. Oň aýdýan Allaň kelamyny kellesini işletmänseň, akylyny ýöritmänseň, nygmatyň gadyryny bilmänseň, o kişä kefe aýdypdyr. Oňam şo durşuna Resulullah sallallahu aleýhi we sellem-de bulardan tamasyny üzüp turup gaýdypdyr. Olar-da öz obalaryna gaýdypdyrlar. Oňam obalaryna gelenlerinde bir jöhit alym barmyşdyk. Olara aýdypdyrlar. O-da aýdypdyr, gözi nähillidi, palan jire. Onda şo Mekgedäkiň kepleýşi nähilli, palan jire. Gülüşi nähilli, palan jire. Ýörüşi näjire, palan jire. Weý, bula şol ahyrzaman pygambaryň özi diýipdir. Wallahi innekum muhtiun, gaty ýaňşypdyrsyňyz diýipdir. Eger şoňa iman getirseňiz, lesuttumul arabe, bitin araplaň serweri bolýaňyz diýipdir. Siz gaýtam oňa iman getirmändirsiňiz diýipdir. Samsykly utdurypdyrsyňyz diýipdir ýaňky jöhit alym. Oňam bilen gulak asyň. Ola aýdypdyrlar, Fe ejma'al kawm liyuwafuhu fil mewsimil kabil. Hä, indiki ýyl haja gitsek, şonda musulman bolarys diýipdirler. Oňam indiki ýyl haja gitmeli bolupdyrlar. Fe habisahum seýidun lehum an hajji tilkas sene. Oň bir ýaşuluraklary barmyşdyk. Indiki ýyl haja gitjek hem musulman boljaklar, iman düşünjekler, nämäň nämedigini biljekler, Resulullaha sataşjaklar. Indiki ýyl haja gitmeli bolupdyr. Obaň ýaşulusy barypdyr, ýok diýipdir. Bir ýyl gerekkä haja gitmek diýipdir. Başga öz işimiz bar, nämämiz bar diýipdir. Soňram-da galypdyr şo durşuna. Emma ýaňky ýehudi alym, Fematel ýehudiýu, fesumi'a inde mewtihi ýusaddiku bi Muhammed sallallahu aleýhi we sellem we ýu'minu bih. Ýaňky ýehudi alym öljek bolup durka, La ilahe illallah, Muhammed Resulullah, La ilahe illallah, Muhammed Resulullah diýip, ol iman bilen geçipdir. Olar näme etipdirler? Baryp pygambarymyz bilen oturyşyp gaýdan adam, gürrüňini eşidip gaýdan adam, mübärek huzuryndan gürrüň edişip gaýdan adam, Aý, indiki ýyl bararys diýipdir. Fursaty elden beripdirler. Wagty elden beripdirler. Kän zatlar bar, eý dostlar! Özümiz ders alaýlyň bu gürrüňden. Ola soňram musulman bolupdyrmy, bolmandyrmy, senetli gürrüňlerde gelmändir, özümden-de goşup bilmerin ony. Galypdyr ýöne şo galşyna ola. Ýahudda o-da musulman bolup dünýeden geçipdir. Eý mu'min musulman doganlar! Özüm-de şo gürrüňiň içinde. Gaty özüme-de gerek gürrüň. Kän zatlar bardyr, dirilikde tapylýandyr, dünýeden geçemizde ony etip bolmaz. Iman, amele salyh, al dünýeden geçelle, haýp bagly amal. Hiç başarmaýarlar. Şu mahal fursat. Kän zatlar bar, adam saglykda başarýandyr. Emma birden fursat elden gidakana, merizçilik başa düşenden soňram ol ybadatlary etip bolýan däldir. Kän ybadatly bar. Adam jowan wagtynda başarýandyr. Kurany Kerim okymak, Kurany Kerim hefz etmek, kazalaň almak, mert bolup imana daýaw durmak, onuň-munuň elinden tutmak. Garryýaňda o zatlar bolýan däldir. Kän zatlar bolýar, adam öýlenmäkä başarýar, öýlenenden soňam o zatlar başaryp bolýan däldir. Fursaty elden beramaýlyň. Wagty elden beramaýlyň. Nygmaty elden beramaýlyň. Bir iki däne bir ders bolar ýanak şu fursatdan çürim. Ýaňky adamlary gözläň. Fursatyň gadyryny bilmediler, imandan galdylar. Olakan kefa. Ýani kafir bolup dünýeden ötüp gitmeli. Näme diýip? Fursatyň gadyryny bilmänsiňle. Wagtyň gadyryny bilme. Ulakan dert-dä, aý, indiki ýyl, aý, wagt kän, aý, ony palan wagt etseň bolar, otuza baraýyn, ýigrimä baraýyn, ýigrim bäşe baraýyn diýip, ýaňkydan ders alaýlyň galanlardan. Emme pygambaryň sahabalarynyň-da bir gürrüňini aýdaýyn, o hem gürrüňiň yzyny alyp gideýliň ýene-de. Pygambarymyzyň terbiýet beren sahabalarynyň birini ders al, eý, jowan oglan! 20 ýaşa ýetmedik bir jowan hafyzy kulli Kuran ady kim? Abdullah ibn Amr ibn al-As. 20 ýaşa barmandyr. Rasulullah sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna barypdyr. Bir gawj edip şuny gulak asaýlyň. Hafiztul Kur'anel Kerime. Ýa Rasulallah, bitin Kur'any hebs etdim diýipdir. 20 ýaşa da barmadyk sahabamyşdyk. Ýagny näme? Ýagny ýa Resulallah men şuny her gün hatm edeýinmi, bir hefteden hatm edeýinmi, bir aýdan hatm edeýinmi? Indi maňa bölle-bölle ber, men günde näçe para okaýaýyn diýdigi. Pygambarymyz näme diýipdir? Ikra'hu fi şehrin. Aýda bir gezek hatm et diýipdir. Ol 20 ýaşa barmadyk jawan sahaby ki Resulullahyň terbiýetinde ulalan adam, ol fursaty elden bermeli, wagt diýerler, dünýe diýýäniň ahyratyň ekerançylygy diýip kalbyna ýazan sahaba näme diýipdir, 20 ýaşa ýetmedik jawan sahaba. Kultu ýa Rasulallah, da'ni astamti'a min kuwwati we şebabi. Jan Resulallah diýipdir, Maňa ijaza ber, men jowallygymdan we daýawlygymdan haýyrlanaýyn, ondan kärräk okaýaýyn-da diýipdir. Pygambarymyz aýda bir gezek hatmeda diýip otyha. Ýene pygambarymyzdan iltimas edip oty, ki meselem pygambarymyz aýtsyn, 20 günden, 10 günden, 5 günden ýa güne hatmet diýsin. Edip aýdyşyny görsene jan dostlar. Da'ni estemtig min kuwweti we şebabi. Ýa Resulallah, maňa ejaze ber, men şu daýawlygymdan, jowallygymdan, gudraty niruýy jawanymdan istifade edeýin-dä diýipdir. Oňa Pygambarymyz aýdypdyr, Faqra'hu fi aşrin, her on günden bir hatme dagy onda diýipdir. Oňa ol sahaba, Kultu ýa Resulallah, da'ni estemti' min kuwweti we şebabi. Ýa Resulallah, maňa ijaza ber, men jowallygymdan, daýawlygymdan haýyrlanaýyn, kärräk okyp biljek men diýipdir. Faqra'hu fi seb'in, her ýedi günden bir hatme dagy diýipdir. Kultu ýa Resulallah, da'ni estemti' min kuwweti we şebabi. Eý jan dostlar! Eý mu'minler! Eý musulmanlar! Oňam bir aýdypdyr, Ýa Resulallah, maňa ijaza ber diýipdir, jowallygymdan kärräk haýyrlanaýyn, daýawlygymdan kärräk haýyrlanaýyn diýipdir. Fäbä sallallahu aleýhi we sellem, rawahu Ibnu Majah. Resulallah, ýok, indi boldy diýipdir. Hepdede bir hatm etseň bolar diýipdir. Şoň ýagdaýyna görä aýdypdyr-da. Ýogsa hezreti Osman käde bir günde-de hatm etýänmişdik. Üç günde-de hatm etýänmişdik. Şoň ýagdaýyna görä aýdypdyr. Ýok, seň ýagdaýyňa görä heftede bir hatm etseň bolar diýipdir. Oň edip Rasulullah jandan edip owadan ijaza alşyny gözle. Oň edip Rasulullah jandan edip owadan edep bilen, tertip bilen bizlere ders bolar ýaly edip aýdyşyny gözle. Merhaba. Eý kepläp duran ders al şondan. Eý eşidip duran dostlar ders alaýlyň. Fursat elden bermäýliň. Geçip barýar haşy. Dünýe bir menzildir gelip geçerge, bu menzile gelen ötmeýin galmaz, ötmeýin galmaz, ötmeýin galmaz. Bu taý geçelge ýerdir. Bu tak gelen adam geçmän galmaz diýipdir. Baý geçýär-ha. Baý geçýär. Içerimizden, döwregimizden, hemsaýalarymyzdan bir lähze bir zat tesaduf bilen ýa beýleki bilen tamam ömürnamasy Allah Tagalaň beren amanat wagty 20 ýyl tamam boldy indi diýýär Hudaý Tagala. Ömür geçenden soňra 15 ýyl, 10 ýyl näçe kesilenligi hiç haýsymyzdan çürim belli däl. Hiç haýsymyz bilmeýäs bizden çürim Allah Tagala näçe ýyl ömür kesenligini özüniň gudraty we hikmetiniň isleýşine görä. Emma şol wagtyky geldi Bize berlen wagt eý bendäm indi tamam boldy bolýa. Indi tamam bolýa. O fursatyň gadyryny bilmeli bolar sahy. 20 ýaşynda äriň ne gamy, ýykar dag-o daşy, erider demi. Bir gün öter ýigitligiň möwsümi, bendelige kuwwat esbap tapmaz sen. Berekella Magtymguly işan. Bir gün öter ýigitligiň möwsümi, bir wagt jowanlyk geçer, näme hom geçende, bendelige kuwwat esbap tapmaz sen. Allaň diýenini kärräk edeýin diýseňde başarmarsyň diýipdir. Ahyrky gürrüň, inşallah bäş dagygada tamam edeýin, wagtym-da tamam boldy, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň mübärek syratyndan mundan soňra indiki hepde geljek gürrüň, Medine-i Münewweräň hut özünden on-on iki neferden we basymlykda bütin Medine-i Münewwerede her öýde bir musulman tapyljak, inşallah indiki heftede şo gürrüň içine girip başlaýarys. Mekge Medine-i Münewwereden ýene biri gelipdir, ýekeje. Oň adyna Iýäs diýýärler. Muň-da gürrüňini aýdaýyn, inşallah tamam edeýin. Iýäs bir kerwen menen gelipdir, Mekgede bir işi barmyşdyk. Pygambarymyzyň-da 51-lenji ýaşynyň içinde häzir. Aham obasy kowmundan näçe nefer gelipdir, Mekge-i Mükerremäň adamlaryndan bir zat işleri bar. Pygambarymyz-da bilen gelenligini bilip ýanlaryna baryp, dini yslamy düşündiripdir. Oham bulaň içinde Iýas diýen adam ýaňky ýaly kepläpdir, Eý, kowmum diýipdir. Biz-ä başga zatdan çürim geldik diýipdir. Ýöne muň aýdýan zady biziň gelen işimizden gowrak diýipdir. Biz gireýliň şuň içine diýipdir. Oham obaň adamsynyň biri Mekgeýi Mükerremäň bir gumundan alyp oturan ýerinde ýüzüne garşy sepipdir. Şundan çürim geldikmi biz diýipdir. Biziň başga işimiz bar häzir diýipdir. El çek bu jüre gürrüňlerden diýipdir. Bir towar ýaşulysyrap, zaýlaýan adamlaň edýän işi dagy. Halk şoň kefini gulak asanda garaz keplemelimika diýip edýän adamlaň işi şi. Eline gum alakany ýüzüne gaşyn sepipdir. Oham, mundan çüňelemizak biz diýipdir. Hondan çirim gelmändirsiň, ulukan oljaň üstünden düşüpsiň, gadyryny billa! Oham, bula galypdyrlar şo durşuna. Pygamberimiz-de turup gidipdir. Bile-de soňram Mekge-i Mükerremede-de işleri bitmäni Medine-i Münewwerä gaşyn gidipdirler. We ba'de ruju'ihim lem yelbes Iyas en tuwuffiye we kana Iyas yuhellil we yukebbir we yahmad we yusebbih inde mewtih fela yeşukkune ennehu mate muslimen. Berekella. Razyýallahu anh. Ýaňky Iýas bar, Eý, kowumym! Biz-ä başga zatdan çürim geldik, ýöne muň aýdýan zady biziň gelenimizden-de gowrak diýen adam-da şo kowum bilen gitdi-dä yzyna. Kowum-a muň diýenini etmedi. Şol Iýas diýen adam Medinä baranda dünýeden geçipdir. Ahyr deminde, Lä ilähä illallah, Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber, şu iman kelemäni aýdyp-aýdyp dünýeden geçipdir. Hiç taryhda bir adamyň şeki ýok, şol adam mümin musulman bolup dünýeden geçdi diýipdir. Iman nesip etipdir. Nury iman bilen dünýeden geçipdir. Hop, iman menen geçende näme, iman menen geçmese näme diýip bir wagt sorag gelse, men bir küşdaga wagtym bar, gysgajyk aýdaýyn. Päk Allah köklese inşallah indiki hepde Medine-i Münewweräň adamlary musulman bolanynyň içinde bireme imandan gürrüň bereris. Şuny bil agaň sadaja, imandäki adam Şu oturyşykdan lezzet alýandyr. Kafir adam, Hudaýa, pygambere imany ýok adam bijirik oturyşykdan hiç ömrüne lezzet almany gury geçip gitýändir. Bir. Imanly adam Hudaýyň azamatynyň beraberine sežde edip, Hudaýyň azamatynyň beraberine namaz okyp bir lezzet alýar, imany ýok adam o lezzetden boş geçýändir. Imany bar adam bir musulman dogany bilen çaý-suw içişip, mu'min musulman dogany bilen oturyp lezzet alýar, kyýamatda jennetde-de şejere oturarys diýip, kafir adam o lezzetden boş geçýändir. Imanly adama bir wagt musybat ýetişse, hawa-da Hudaýdan gelipdir, Hudaý maňa sabyr etsem dereje berer diýip oturýar, kafir adam bu lezzetden boş geçýändir. Imanly adam hoş wagtynda Hudaýyň beren maňa hoşlugydyr diýip, keýp edip şükür edip oturýar, hem dünýede hoşluk görüp, hem-de ahyretde ondan dereje alýar, kafir adam bu lezzetden boş geçýändir. Dünýedäki bir azajyk lezzetlerden, ol jany çykjak wagtynda, ol jany çykanda, ol gabyrdäki ýagdaý, ol kyýamatdaky ýagdaý, ol jennetdäki ýagdaý, ol Resulullah sallallahu aleýhi wesellem bilen bolmaly ýagdaý, olaň gürrüňine girip bermäýliň. Imandan mährum adam bu zatlaryň hemmesinden mährumdyr.